Ay günüňiz batmagy. 60 ýaşan 70 ýylga topular. Az galypdyr. Ay günüňiz batmagy. Şöl ýerlerde taýdy görmän tilkiler hyýal eder ýatan şiir atmagy. Gargaýdyr, ýokdur mennek şabada. Mün garga ýygylsa degmez bir bazy. Güne gargy şeden sary kelpede dem çekeder ajdargan ýutmagy. Agzak geyik ýüz torga ýetdirmez. Şiir beçede 90 tilka attırmaz, ýöli ýylan 100 kelpede ýutdurmaz, akyl gerek bir işlere ýetmägi. 70 ýaşap ýad etmediler tobany. Horrum bile oýnadylar gahwany, mümkünler jem bolup ýykdy käbäni, ýerit gitdi agaçlaryny satmagy. Bakın bir eýämi, görün gerdişi. Bakyra zulmetmek bollu gerdişi. Hakkı ýoluna dogry gelen derwişi goýmadylar öz halyna ýatmagy. Yüregim sabyrdan gitdi karardan, yaman işdir, boğuz bolmak ererden, bizary gelip men beýle diýardan, zür bolup men başmalyp gitmäge. Bagtym ulgaýdyr, bagtym biwişdir. Netibim, takdirim, akbalym keşdir. Niyetim käbedir, hyýalym haşdyr. Ahlasym bar, haş towabyn etmäge.